Garaşsyz hemiselik bir tarap ýurdumyzyň müňür öwüşgünligi ajaýyp tebigaty, onuň haýwanat we ösümlik dünýäsi taýsy täsinlikleriň meskenidir. Bu hakykada bereketli bahar faslynyň häzirki günlerinde Balkan welaýatynyň gözel tebigat dünýäsi bilen tanışanyňda aýdyň göz ýetirýärsiň. Garaşsyz hemiselik bir tarap watanymyzyň ösümlik dünýäsi dermanlyk melkemlere baýlygy bilen tapawutlanýar. Dermanlyk ösümlikleriň mekany bolan mukaddes ene toprağymyzda keselleriň öňüni almakda we bejermekde möhüm terişde bolup hyzmat edýän ösümlikleriň enseme görnüşleri bar. Olaryň iň naýbaşlarynyň birem çomuşdur. Günüň nurundan, gyzgyn howadan boýalýan çomuç esasan iç kesellerini bejermek üçin ulanylýar. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabynda da halk lukmançylygynda çomujyň görnüşleri, peýdasy, ulanýşy barada giň işleýän maglumatlar berilýär. Çomujyň boyu 100 santimetrden 150 santimetre ýetýär. Ol aprel-may aýlarynda gülleýär we may-iýun aýlarynda bolsa miweleýär. Çomujyň düdümi durly peýdaly vitaminlere baý bolup, ol durly keselleri bejermekde peýdasy uludur. Çomujy istatsiýan terişde hökümünde hem ulanylýar. Ondan naharlaryň tagamyny hasda süýjedýän goşunly taýýarlamak hem ýörgünlüdür. Şeýle hem çomuşdan taýýarlanýan toşop dermanlyk terişde hökümünde giňden ulanylýar. Balkan welaýatynyň şeýle gözel tebigatyny synlap, onuň aýratynyklaryndan ruhy lezzet alan her bir adam gahrman arkadamyda, hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.